Türkmenistanlı migrantların yeni birinin Türkiye'den deport edilýändigi habar berilýär. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Türk Raýdaşlyk Guramasy mazlumlar Türkmen migranty Maksat Baýmuradowyň 31 awgustda Stambulda saklanandygyny we Tuzladaky deportasiýa merkezine alınıp gidilendigini habar berýär. Guramanyň 6 sentýabrda Twitterda paýlaşan maglumatyna görä 1 sentýabrdan bäri Diyarbakır şäherindäki deportasiýa merkezinde saklanýan Baýmuradow barada deport etmek kararı kabul edildi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Diyarbakır'ın deportasiýa merkezi bilen telefon arkaly habarlaşmak synanyşyklary başa barmady. Baýmuradow Türkmenistana iwerilse ol ölüm, gynamalar we ýowuz darasmak tewekkelçilikleri bilen ýüzbe-ýüz bolup biler. Sol sebäpli Baýmuradow hakynda çykarylan deport karary ýatyrylmalydyr. Diýilip maglumatda aýdylýar. Gurama Baýmuradowyň näme sebäplere görä Türkmenistanda gynamalara we ýowuz çemeleşmelere sezewar ediljekdigini, munyň onuň sosial ulgamlarda beýan eden garaýşlary bilen baglymy ýa däldigini aýdynlaşdyrmaýar. Ýöne soňky ýyllarda daşary ýurtlarda öz syýasy we jemgyýetçilik garaýşlaryny beýan eden ýa-da türkmen häkimetleri tarapyndan ýydarlanýan Türkmenistanlaryň daşary döwletlerden deportasiýa edilmegi we Türkmenistanda ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal peýda bolýar. Mary vilayetinde doglan 30 ýaşly zähmet migranty Baýmuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda ýüze-ýüz bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip öz garaýşlaryny ençeme gezek beýan etdi. Baýmuradow geçen aýyň ahirinde Migrant Media proýektine beren interwýusunda özüniň ýaşamagy ýytyarnamasynyň möhletiniň oktýabryň ortasyna çenli bardygyna garamazdan iýunyň ortalarynda Stambulda saklanandygyny aýtdy. Şonda ol polisiýada özüne ýaşamagy ýytyarnamasynyň ýatyrlandygyny aýdylandygyny, ýöne tutsaw edilmekden saklanandygyny hem gurrun beripdi. Migrant Media proýekti Baýmuradowyň bu interwýunyň iýzi süre saklanandygyny habar berdi. Bu waka Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bekanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýän we türkmen raýatlarynyň köpçülikliğin watanyna dolanmaga mejbur bolýan döwrüne gabat geldi. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28. maýda täze 5 ýyl möhlet bilen prezidentlige saýlanmagynyň we täze içeri işler ministri Ali Yerlikayanyň 4-nji iýunda wezipe girişmeginiň iýzi süre ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Bu waka Erdoğan'ın öz saýlaw kampaniýasynyň dowamında tertipsiz bekanun migrasiýany 0 derece çenli azaltmagy wada bermeginiň ýyzyanyna gabat geldi. Soňky ýyllarda Türkiýede bekanun migrantlar bilen ilteşikli jenaýetlaryň gözgörteli artmagy Türk halkynyň arasynda bu babatda nägelikleri döredipdi. Türk häkimetleri tutsaw we deport edilen 10 miňlerçe migrantyň haýsy ýurtlaryň raýatlary barada häzire çenli açaçan maglumat bermeýärler. Olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan geçen aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Garaşsyz neşirler olaryň arasynda Türkmenistanly raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berip gelýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşiriniň 4 sentýabrda çap eden maglumatynda Türkiýede bolan wagtlary protestlere gatnaşyp sosial ulgamlarda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edendigi aýdylýan 2 aktivistiň Türkmenistana iýerlendigi we olaryň biriniň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsaw edilendigi aýdylýar. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri Türkiýede 10 miňlerçe türkmen migrantynyň duçar bolýan ýagdaýlary, olaryň Türkmenistana deport edilmegi we ýurtda ýüzbe-ýüz bolýan ýagdaýlary barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Azatlyň ýurduň Türkiýedäki ilçihanasyndan we Stambuldaky konsulhanasyndan telefon arkaly kommentari almak synanyşyklary hem oňy netije tapmaýar. Bu aralykda Türkmenistanda habarçylarymyz ýurtda hususan da Balkan Türkiýeden deport edilip watanyna dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörteli köpelendigini we olaryň kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan ýydarlanyp ýygyderli soraw edilýändigini habar berýärler.